Aý şu ýedinji klasda okaýan döwürlerimde, onda maňa miýesser etdi. Şo Daňatar Öwezow adyndaky şu uçilişşä gelmek sebäp boldy. Onda şolar bellik edýän ekenler, soň barmaly diýdiler. Geldim, menem okuwa girdim. Biz okuwa giremizde 21 sany oglan bolup geldik, 61-nji ýylda. Bütin Türkmenistan boýunça. Soň onda Allaberdi biziň halypamyz, mugallymymyz şondan üç sany okuwçyny talyp edip aldy. Oňa biri ymaratdan Ata Gutlymyrat, Baýmyradyň kakasy. O birem Durundan Sapargylyç Seýitgeldi. Awa, ol ogly işleýär. Hawa, kakasy. Menem, menem Keleteden Akmyrat Çary üçimizem Bäherdenden bolaýdyk-da. Şeýdip üçimiz okuwa başladyk ony, 61-nji ýylda. Onda 65-nji ýylda gutardyk biz okuwy. Gutarandan bizi filarmoniýa berdiler. O wagt Gurban Kulyýew bilen Annageldi Jülgäýew şo ýerde ýolbaşçy eken. Hawa, onuň şo ýerde uly halypalaryň işlän döwri, Soltanmyrat Jyga, Ýagdy Mämmetli, hawa, meň öz halypam Allaberdi Allaberdi, Sapar Mämi, umuman kän-dä bular. Bizem soň onda bardyk, şu orkestrde 65-nji ýyl işe başladyk. Onda şonda Annageldi şol Atany, Ata Gutlymyrady gyjak, gyjakda oturtdy. Ondan şonda gyjakda başlady. Umuman şeýdip ondan men gysgajyk aýdaýyn, 65-nji ýyl işe başladyk, şol maý-iýun aýlarynda. Onda Türkmenistan boýunça bir konkurs yglan etdiler. Radio telewideniýe üçin. Onda şo konkursa-da kän adamlar gatnaşdy, menem gatnaşdym. 66-njy ýylyň başlarynda, ýanwar, fewral aýynda. Onda şo konkursda-da Ýagmyr Nurgeldi, Aýmämmet Aşyr, Oraz Begenýaz, Saparguly Işanguly, Akmyrat Şaly bäş bolup şo konkursdan geçdik. Şeýdibem 66-njy ýylyň 66-njy ýylyň fewral aýynda işe başladyk. Ansamblda, Çary Täçmämmedowyň ýolbaşçylygynda. Ine şeýdibräk iş başlasym şol, ondan menem şol ansamblda köp ýyllar işledim. Ondan men ýene-de şol indi halypalarym barada gürrüň etsem, maňa köp şol öz döredijilik ýolumda-da köp nemeden ondan Ine meň öz halypam Çary Täçmämmet. Ondan Atawlyýew bar. Ondan men 66-njy ýylyň iýun aýynda Sahy aga çagyrdy. Atawly äkitdi ýanyna. Meni Sahy aga şägirt edip aldy. Ondan men 11 ýyl Sahy agaň ýanynda sazandarlyk etmeli boldum. Näçe ýaşlaryňyzda şo wagt? Aý bir 20 ýaşlarymda. Tä 77-nji ýylyň 18-nji awgustynda dünýeden gaýtdy-da Sahy aga. 72 ýaşynda. Şondan soň şeýdip Sahy aga umuman onda Sahy agaň ýanynda bolaňda-da näme bir sazandarlyk bilen bagşy bolmaklygyň özi her bir üýtgeşik ullakan ýol-da. Ondan men dogrusy şu bäş welaýatyň bäşisiniň hem uly halypalaryň ýanynda maňa miýesser etdi çalmaklyk. Nurberdi aga bardy. Hawa, onnoň bir Akjagül daýzaň ýanyna çaldym, Daşoguzda. Ilaman aga diýýär, Bally Mätge, umuman kän-dä. Şeýdip onnoň şo bagşy kowmak, etmek ýagdaýlarynda-da onnoň Sahy aga şeýdip şoň ýanynda kän ýyllar neme edip, şägirt boldum. Hawa, indi men kän gürläp oturjak däl, onda kino bilen baglanyşykly bir zat aýdaýyn. 72-nji ýylda Hudaýberdi Durdy ministr kulturady. Onda meni çagyrdylar, Nury Halmämmet, men, Alty Garly. Onda Mukamyň syry diýip bir kinony aljak diýdiler. Onda şo kinoda-da Nury Halmämmet sazyny ýazdy. Menem şoň saz konsultanty diýilýär-de, saz bezegçisi. Sebäbi dutar bilen baglanyşykly-da ol. Şeýdip onnoň şolar bilen işleşip başladym. Ondan soňra-da onnoň alynmaly adamlar bar-da, sebäbi diýseň ol aýal bagşy, ol Karkara oň bir ýerine ýetirijilik ussatlygyny, ol sebäbi Daşberdi hanyň bagşysy, Gojaly, Gojaly bagşy dagy gaty halypa adamlar-da. Şony ýeňmek üçin ondan görýäň, şony şo ýerde kinony görensoň men känä gürläp oturjak däl. Şondan da almaly aýdymlary saýlamaly-da. Ondan şonda Nabat daýza, Nabat daýza diýýär, Nabat Nurmuhammedowa halk artistkasy şoň aýdýan aýdymlaryny men şo kinoda ulandym. Hawa, ondan ol Uspenskiý oba gelende-de Mylla agaň Humar alasyny ulandym. Özüm çalan ýerlerim kän. Onda o ýerde o wagtlar artistlerem kän, Babandanam bar, Artyk Jallam bar, kän-de. Ondan soň Liza Garaýewa, Hanyýewa, Aşyrowa, oşun bäş-alty sany aýal maşgalalar artistler. Proba diýip bir zat bolýar-da, şoň komissiýasy bar ýörite. Şony diňleýärler, onda şonda-da Liza Garaýewa geçdi şony. Şondan şoň roly ýerine ýetirmek üçin şony tassykladylar. Ondan bu ýerde görýän aýal bagşam çal bilen ak, ondan o-da nemeden garaz. Menem nesibäm çekendir da, ondan Alty aga, aý senem bir diýdi, bir synap göreli diýdi. Aý ýok Alty aga, men bu zatlary oňarmaryn diýdim men. Indi Alty aga näme ol hemme kinolaryny görýäňiz-ä näme şol Žana Smelýanska dagy bilen bile bile başladyk-da işe 65-nji ýyl. Žana bilen. Bizem ýaş olary olaram şol tansa okuwda. Şonda adam ýas neme bilýär-de ol. Saýlabilýän adam eken. Şeýdip menem nesibäm çekip şonda şo Döwranyň keşbini Hem şol içindäki sazlary, zady neme edip galar, negramy çekip Alty aga bilen hem işleşmek. Aslynda ol şu Döwranyň keşbini ýerine ýetirýänem ýok. Hawa. Sen sen göz öňünde tutdun. Hawa, ony elbetde şeýdendir-de Alty aga. Onda kinolarda başga-da men kän kinolarda düşdüm diýsem ýalançy ýöne Sahy bagşy barada Meret Atahan kino etdi ýetmişinji ýyl. Sahy bagşy diýip. Oňa düşdüm. Ondan Kel bagşyda Täçmämmet agaň nemesini Kel bagşy diýip bir kino etdiler. Oňa düşdüm. Umuman şoň ýaly gara kino bilen baglanyşykly ýagdaýlarym şoň ýaly. O näme men kän gürläp oturjakka häzirem Ýok, halypa, gürlemeli gaýtam. Häzirem näme näme konserwatoriýada hawa mugallym bolup işläp ýörüs, şägirt ýetişdirýäs. Meňem näme şägirtlerimden nä tüweleme hormatly Prezidentimiziň Arkadagymyň ömri uzak bolsun. Şägirdiň halk artisti bolsa onnoň şol mugallymyň zähmetiniň ýerine düşdügi bolýar-da. Ana şo Durdymyrat Gazak meň hakyky şol uçilişşede birinji kursdan okadan şägirdim. O-da tüweleme halk artisti boldy. Başga-da kän bar. Aýal bagşylardanam kän. Men hemmesini agzap oturjak däl. Ýöne Şägirt ýetişdireňde şo bir atyň bir çapa goýberişi ýaly şol atam çykanda görýäň şol seýisi begenýär-de şoňa. Zähmet edýär-de. Şonda şol halypaň iň menä bir şu durmuşda bir bagtly gün diýip hasap edýän. Sebäbi näme diýseň, şol şägirt şoň üçin hem hormatly Prezidentimiz görýän halypa şägirtlik ýoluny açyp berdi. Şu halypa şägirtlik diýmän manysy şo kär dowam etmeli. O ýöne şeýdip kesilmeli däl-de. Sebäbi dowam etmese bolmaýar-da, ol aňyrdan gelýän zat ol. Türkmeniň ganynda ýatan zat. Türkmeniň ol ahalatam, halysam, däp-dessuram, onuň sungatam. Men näme sözümi jemlejek onda iň soňunda men Sahy aga bir sorag berdim. Men diýdim, Sahy aga diýdim, käbir ýerlerde Gökdepe mukamy çalýaň, Aýralyk mukamy çalýaň, Şadilini çalýaň. Ondan şuň ýaly bir sorag beräýerler diýdim. Şol saz barada. Şuňa näme diýýärler, näme nemesi bar diýip diýdim. Şonda şeý diýýärler, ondan Sahy aga bir zat diýdi, men saňa bir zat diýeyim şägirt. Şoň başga taryham bolmaz, soragam bolmaz diýdi. Şoň şo ýerde gynalýan ýerem bolsa, begenilýän ýerem bolsa, şo dutaryň owazynyň içinde ýatyr diýdi, şeý diýip aýdaý diýdi. Oňa söz bilen aýdyp, şumat Gökli mukam näme, söz bilen aýdar ýalyk däl-de. Ana şoňa sorag bersem, şo galaň diýdi, içinde näme bolan bolsa, şo owazda ýatyr şo diýdi. Bir sorag bar-da. Şu Sahy Jepbarowyň ýanynda siz çalýarkaňyz şu Sahy Jepbar döretdimi şol aýdymlary halyp Altyn güýende ýarap gorkan ýa sizden öň döretdimi şol aýdymlary? Ýok, neme ol ol aýdymlar biz biz okýan döwürlerimizde döredi Altyn güýe irräk döredi. Ha, ýöne soňky aýdymlary bar ol Nepesden zat şo soňky aýdymlar ýarap. Aşyk men. Olar şu ilki dörän onuň neme neme bardy? Gopuzly gyz bardyr. Ondan Ýarap gorka bardyr. Şolar bir döwürräkde dörän aýdymlar şolar. Esasy şu Kerim aga şahyr bilen işleşipdir öýdýän a. Hawa, ondan Kerim aga Sahagaň öýünde Bibeje men, aý men irden howlugýan-da, günde barýardym ondan. Şondan soň Kerim aga gelerdi. Ondan Mäti Köse gelerdi. Ondan soň Kerim aga gelende neme diýerdi halypa? Kerimjan geldiňmi, näme getirdiň diýerdi soň. Ondan menem wagt ýaşrak, Aý bir Bagşy agaň ýanyna gelende bir bir zat getirilýändir näme diýip bir hormat üçin. Gep zatda-da däl-ä, ona şeý diýip Kerim aga jübüsine elini sokýar-da şeýdip, o-da geçmän dik duran. Şeýdip bir ak kagyz çykarýar. Ana şeýdip ondan ine Bagşy aga menem şu jagaşy getirdim diýýär bolýar. Indi şoň sözi Altyň biriň sözi bolmaly-da. Ýa şo çykarýan aýdymlaryny. Ona Bibejeňe beräý diýerdi. Indi Bibeje diýlen adamam o wagtlar uniwersitetem ýok, hiç zadam ýok. Ir döwürde peçýuşany gutaran adam şol. Sagaň birazçyk ol okuwdan zadan nemesi ýokdy-da baýry. Aý indi golundan çekýär ony oň ýalak tekst okap nemedi ondan şeýdip ýöne Bibeje diýlen adam şo aýdymyň sözüniň hemmesini bilerdi. Men şoňa şaýat. Bir sapar telewideniýede çykyş etjek bolýas welin, begler aýdýar-da, Şasenem aýdypdyr. Bir setir hiç gelenokdy, ýöne Ata bilen adamam gaty söze ökde adam-da. Şu gyjagyny şeýtdi bildirmän soň aýdybilýärdi-de. Menem hemme aýdymlaryň sözüni öwrendim, ony ýöne indi halypa adam aýtsa gowy bolýar-da. Hawa, şondan soň indi çykjak bolýas konserde ol bir setir hiç gelenok-da. Onda urup çykdy azanýa-da. Ondan diýdi, Aý, indi çykmaly-da. Ondan, Aý, bilejeňiz waýn edäýsene diýdi maňa. Ýaňky Sahy aga. Ondan ellik-ellik telefonlar bardy-da. Bibeje almaýyn etdim ony. Bibeje diýdim, şuňa, şuňa begleriň diýdim, üçünji setir gelenak ony diýdim. Otyr son näme diýdim, srazu aýtdy-da şony. Onda paýyr bize degip Atabyl ikimiz ikiňizem bibejeň ejeňizçe bolmadyňyz. Şoň ýalak bibeje diýlen adamam şoňa neme degen. Ondan Ýene-de bir halypalardan eşiden gürrüňimi aýdaýyn. Mylla aga Kelbaşyň ýanyna gelýän eken. O, aňyrdan öwrenmäge ondan. Kelbaşyň maşgalasy Aýsoltan diýerler oňa. Aýsoltan eje. Ondan ol ussada-da, bir sazanda-da ony hökman şägirdine geçirmezlik üçin bilgeşini edenok-da ony. Bir täsinlik bolmaly ondan. Ýaňky şol Mylla aga, ýaňky şo Aýlyk mukamy öwredip otyrka, Onnoň o Aýsoltany diňläp oturan-da, Kel bagşyň başgalar. Aý, bir ýerini böküp geçýär diýýär-de ýaňky Kel bagşy, Mylla aga görkezende. Onnoň, aý, Mylla aga gidýär ol diýýär. Şuny Ataguly gürrüň berdi maňa halypa. Mylla aga gidýär ol kel çalýar maşandan diýýär-de ýaňky Aýralyk mukamy. Asalýa o doly çalyp otyr diýýär da. Bu näme mylla gelende o ýerini böküp geçýär, maňa doly çalyp berýäň diýip. Şolar hakyky bilýän ekenler şoň. Hasabyny zadyny ýalňyşan. Şoň ýaly şol aý neme mylla neme kel bagşyňam maşgalasy şoň sazyna garap. Onsoň degip Atabil halypa diýerdi, a, o mylla doly görkezseň ertir geler dyzar durar-da, doly çalar-da diýipdir-de paý. Hawa, şoň ýaly degişme manysynda. Aý, umuman, bu näme, sungatyň gürrüňi, halypalaryň beren gürrüňi. Bizem bagtly adam, sizem näme. Onda Sahabyň bir gowy gürrüňi bardy, şu gören, eşiden zadyň bardy, gürrüň ber diýerdi-de, menem şeý diýen diýerdi. Ol menem şol nesibäm näme, on dokuz ýaşymdan soň ýalak, 20 ýaşymdan şol adamlara sataşdym. Şeýdibem nä, bir nägilem bolsa bir ine halypalyk derejesinde şeýdip ýör. Size-de meň arzuw etjek zadym. Sungat diýlen zatda diňe zähmet gerek däl. Arassalyk, zähmet. Muň iki görnüşi bar. Sebäbi munda arassalyk bolmasa, sungat, onnoňam munda ýene-de bir ýagdaý bar-da. Munda birazçyk bir bir adam bir zada kowalaşmaly däl-de. Düşýäňmi? Sebäbi şo. Diýerdi Sahy aga, şo dutar görýäňmi? Şoň sapyndan bek ýapyşsyn, eklärim, saklarym diýerdi. Sebäbi öňki halypalaram şeýdip getiren şo zatlary. Şolary men gördüm-dä. Men dogry Pürli aganam gördüm 61-nji ýyl okuwa gelenimizde. Pürli aga şonda nämä çykan eken o zada, pensiýa. Men kän halypalary gördüm. Şonuň üçinem men size etjek arzuwym, näme gowy döwrüňiz bar. O dogrusy biz özümiz şu matda näme gül ýalak-da hiç bir pikir eder ýalak zat ýok. Onnoň näme bu zatlaryň başynda-da şol adamyň özi hem edebiýata, hem sungata bir uly halypa bolup düşünýän adam. Sebäbi düşünýän adam bolanda sungat adamlary üçinem o bir ullakan bagt-da. Hawa, şonuň üçinem siziňki indi diňe ýöne şu arassaja bolup, şu halypalary sylap, Siz dowam etmeli. Ol äre nobat, ýere nobat diýýär. Hiç kime baky gelenok dünýä. Ana halypalaryň hemmesi ýatyr şunda. Bizem ine indi diýjek bolýan zadym, şonuň üçinem sizden etjek haýyştym, şu matky zamanada şol hormatly Prezidentimize jogap edip, şoň bir size goýýan hormatyny, sebäbi sylanyşyk diýýär, ikitaraplaýyn gerek diýýär her ýerde, dogry däl. Şony sylap, sungaty sylap, gowja diýedende şu şu onda-da milli sungatymyz, hemme sungatam gowy, ýöne adamyny tanadýan her bir milleti milli sungat-da. Şoň ýaly şo dowamat dowam etmegiňizi arzuw edýändim. Näme soragyňyz bolsa aýdaýyň. Halypa şo Sahy Jepbarowyň bir sesi gyzylan döwri bolup geçipdir şol ýaşlar şol hakda bilýän zatlaryňyz. Sahy Diýlen adamyň üç sany dogany bolan. Ha, üç däl bular. Biram aýal dogany bar eken. Men gördüm ony. Hawa, iň ulusyna Allaberdi diýerler. Özi gürrüň bererdi. Hawa, şu oglan bagşy diýlende-de şu Allaberdi Gökdepäň wagzalynda egnine göterip aýdym aýtdyrardy diýerdi-de. Sahy aga. Şu Allaberdini gördüm men, Allaberdi diýýär. Allaý diýerler oňa, Allaberdi. Ondan Sahy aga ikinjisi Ondan ikisem Jepbar diýen bir doganlar bar. Ýöne sesi gyrylma diýen zatda ýöne Sahy agaň edil oň ýalyga dogrusy ýaman Sahy agaň gaty güýçli sesi bar ekende. O ilki ýazgylaryndan diňläňde ol. Ýöne Sahy aga bir zat diýerdi-de, şu adama diýerdi, şu aýdym aýdýan adama özi öz-özüne özi tebip bolmaly diýerdi. Iýen-içýän zatlaryny. Sebäbi Sahy aga diýen adam men buz çeýnäp oturandan gördüm. Buz iýýärdi. Şonda sesi gülýärdi. Şu aýdym aýdylanda diýerdi, şu ýerde bir ýukajyk bir neme bolýar diýerdi. Şol şol diýä şol gyzyp na turşy zat, şo zatlardan gaçarak durardy. Onam ýanmadyk ýag diýerdi. O palawam näme, bagşy-sazanda bolsa baryp alyň mende palaw goýýar-da onda. Sen bileňok-da o ýagy ýanypmy, ýanman. Ýöne şoň ýalak özüne toýlarda kän gitdim-dä. Özi şo gaýnak suw owurtlaýardymy ýa çaýjagaz owurtlaýardymy? Ýok, o näme diýerdi diýsene, ol edil gaýnag suwam däl-de, bir azajyk bir çaý gaty atdyrman. Şeýdip neme edýärdi. Hawa. Ýöne özi bir iýenini içende-de özünde gaty neme etdi. Onda toýa baranda-da bir zat ederdi. Şu öýde özi iýip-içip zat edip, öz bir çaýyny suwuny neme edip ondan aňyrda bir duz atardy ondan. Ondan şu aýdym goýandan soň ondan nahar şam iýerdi. Sebäbi aýdym diýerdi, çapyljak at ýalak bolmaly diýerdi. Hawa. Birem sungat adamsy diýerdik, ukudan galmaly däl diýerdi. Şu ukam neme diýerdi adamy, aňky, aň. Ýa şoň ýalylar gaty ýadawam bolmaly. Umuman, ýöne Sahy agaň ilki aýdýan aýdymlary bilen soňky aýdymlary neme edeňde, özi diýerdi, Hä, sesim indi süýjedi diýerdi. Hawa, Azerbaýjanda aýdan. Onda bir bir täsin gürrüň berdi, bir sapagyny hem aýdyp bereýin. O Arşyn Balalan diýip bir ir döwürde operny teatra Azerbaýjandan adam ol nemäň kaka Bilbili çagyrypdyrlar. Bilbili. Onda Bilbil şo ýerde şol nemede rol esasy nemäni keşbi ýerine ýetirmeli. Onda şonda heý diýipdir halk aýdym aýdýan Adam ýokmy diýipdir Bilbil. Hawa. Ondan. Aý saga ol o döwürler näme sagaňam bolsa 45, 50 şo töweregi. Ondan saga meni äkitdiler diýýär. O Gara Seýitli dagy şo wagt ministr eken, Gara Seýitli. Ondan şo bilbili gördüm diýerdi şonda. Ondan şo Azerbaýjan aýdyşy bardyr. Ondan şonda diýýär, şol Azerbaýjan aýdyberdim diýýär, bilbile diýýär. Ondan kellesini ýaýkatdy. Päh, päh, mugamdy, mugamdy diýiberdi ýaňky. Şo bokurdakda bolýan ýagdaýlar bar. Şol zatlar gaty täsin görüpdir-de. Şony gördüm diýerdi baý. Şonda Azerbaýjan ýazgysy bardyr. Şu aşak gidýän ýerinde zadynda-da. Aý, umuman näme, bi olaň berýän gürrüňine bir günde, bir hepdede gutarar ýalak däl. Kän zat gürrüň berdi aga. Şonuň üçin hem men wagtyňyzy alyp oturmaýyn. Talyplaram näme soragyň bolsa beriň. Akmyrat halypa bolup, öz halypaňyz Akmyrat, neme Allaberdi Allaberdi, çepi diýýärler, biz üç ýyl gördük-dä okadanyny. Hawa, hawa. Şo barada-da gysgajyk bir şundan Allaberdi Allaberdi diýlen adam özi talapkär adamdy. Ony her kimiň şuma talyp okadyňyzda her kimiň Gurbangeldi şägirt bar, sen bar, hemmäňiziň özüňiz bir talypdan edýän talabyňyz bolýar-da. Onda meň bilen sapak geçende Aý elbetde men şol halk sazlaryna zadyna özüm uklonymdan neme-dä sebäbi Seýsiň özi duýmalyda ol atyny. Dogry dälmi? Haýsy nemäni gowy görýär. Haýsyny nemedemde iýdiremde boljak. Şoň ýalak, şoň ýalak täsin şo herimize sapak berende şeýle täsin geçerdi. Onda maňa gezek gelende-de alyp galardy. Jigi ertirde şol halypalary diňleýän bolsaň, diliň myrk öwren. Aý biçäräni öwren, şeý diýerdi. O nemäň daşyndan-da, öz programmaň daşyndan. Aý şoň ýalak bir hili bir näme diýeýin, bir ýaltanman, bir zähmet çekip, bir öwretjek bolýan bir neme adamdy-da. Ýöne özi gaty bir halypaň ýanyna baranda-da şägirt birazjyk Bir bä halypaň onda nädip borka diýen ýaly bir pikir döremeli-dä. Dogry dälmi? Şoň ýaly şoň ýanyna barjak bolaňda birazjyk o gorkmakdan däl-de, bä şu pylan zat menden sorar-ow, şony nädip borka diýip özüňde bir pikir döredýärdi-dä şoň ýaly. Ine şoň ýaly. Ol mugallymçylyk barada ol gaty beýik adamdy. Men sebäbi özümizem şu madynda okadyp ýörüs ony ýöne Allaberdi onnoň Görýäňmi şu ata mugallym diýip ady galýar-da adamda täsirli. Ýöne ol köp köp adamlaň näme biz bilýänimiz kän naşmat. Kän adamyny gutartdy. Ýöne şoň ýaly bir özi bir şeýle durmuşda bir şeýle göräýmäge bir sypaýy näme adam ony ýöne sapak geçende ha sapak geçende şuň öňünde bir hili bir özüň etiňi gataltmaly-da. Hawa şoň ýaly halat. Şol ýazgylar galmandyr halypa. Ýazgy soň etdirdik bir üç-dört sanjak sazy. Arhiwde barmy soň? Bardyr, bardyr. Bardy, Ýedimanlar bardyr, onnoň ol Şamyrat Gurannepesiň Ýubileý diýen sazy bardyr. Aý indi ol ol adamlar nähili boldy hene, şägirt. Ol adamlar şo döwürde orkestr diýlen zat ol dünýäni gezip ýören orkestr-dä ol. Hawa. Olar mydam şo komandirowkada zat bolup zat bolup ömrüne şolar Sapar Mämi, Ýagdy Mämmetli, Soltanmyrat Şyga, Allaberdi Allaberdi şular şol orkestr bilen şu madynda ansamblda işleseň bolýarmy şol? Şoň ýaly şolar özleri bütin bir neme etdiler şolar. Gaty kän nota geçiren. Hawa, kän. Gaty kän. Han gyzlar näme sorag berene? Beriň soragyňy bolsa näme? Öz döreden aýdymlaryňyz barada Hawa, bolýar. Bu aýdym döretmek, men gysgajak gürrüň bereýin, aýdym döretmek, bu saz döretmek ol bir nähilem bolsa bir halypalaryň täsiri bolmaly-da. Men ondan birazjyk size aýtmadym. Men ilki 63-nji ýylda aýdym aýtdym. Hawa, telewizorda çykyş edip Aý, onda bir sebäp bilen galar, o sesimiz-ä ýatmazam onanda bir Ateş kakam diýip bir ýaşulymyz bardy, onda näme dokýaň? Aý, saz dokýaň, näme işleýäň? Aýdym aýdýan diýipdir. Biziň tohumymyzda aýdym aýdan ýok, dutaryňy çalyber diýipdir. Şo badam musulmançylykda bir hili nemeler goý, aý, bor, Ateş kaka diýip, şeýdibem Hawa, meňem sazandam Geldi Gurban bilen. Sapar Gylyçdy. Çary Ödegem glavny redaktor telewideniýe. Hawa. Ýöne men özüm edebiýady, aýdymy, zady gowy görýän, dogrusyny aýtsam. Ondan şu gowy göreňde-de birazka o Dildarda bardyr, aşka düşmese ynsan galar ýürekde arman. Hawa, aşk esertmese ýanmaz çyraglar diýip Magtymguly. Her bir zadyň yşkyna düşmeli. Ýöne ilkinji döreden zadym şol Mähirli bilen Ylham boldy. Onda dag jerenleri, onam bir o Peçuşada bir gyzy bardy, şol näme ýady ýadyma çen aşmady. Aýtdy. Umuman aýdym-saz döretmegiň özem ol bir adama näme diýen bir o-da bir bir neme zatdyr-da elbetde ony ýöne döredeýin diýibem bolmaýar. Ondan men ýöne gysgajyk şo döreden aýdymlaryň içinde biriniň taryhyny aýdybereýin, şu dutarym diýip aýdym bilýänsiň sen maňa. Onnoň Rahmet Seýidiň sözüne Geldi aga aý il içinde näme eden dutarym, dutarym, ötarym diýibem aýdym bar. Onda men Geldi Bäşi bilen bir 25, 30 aýdym dagy etdim Geldi kaka bilen. Daglar barada dag jerenleri, çeşmeler, gaýalar, seýle gelsem bu daglara, daglara bar. Onnoň Çynarym. Alty sany aýdym etdim men. Diýjek bolýan zadym, ondan ol ilki döreden aýdymlarymyzam Geldi Bäşiň sözünden Gyzlar diýip aýdym bardyr, aýdýan bar estrada hemme 18 dolup ýetsek hem. Ondan bir gün men gysgajyk aýdyberýän bir aýdymyň nemesi ýagny taryhy. Ondan diýdim Geldi Bäşiç diýdim bir haýyştym bar diýdim. Ine görýän Keçpelek diýip çalýas-da, Dünýe heý diýip Magtymgulyň goşgusy bar. Şu diýdim, toýa baranda-da bir agam seni bir näme bir ýatlama, bir aýdym aýdyber diýilýär-dä bagşydan. Şu bir halypalara diýdim bir hemmesini diýip goşup-a bolmaz diýdim, ol ispisek edäýmeseň ony näme dogry. Ýöne şoň içinde-de diýdim bir belli-belli zany neme diýedende bir heý bir diýdim, bir hili ýatlama, şolar barada gürrüň berer ýaly bir zat edip bolmazmyka diýdim. Bäý, gowy pikir diýdi onda. Ondan soň ýene-de neme etdi on, indi şol aýdymdan bogunlaram bolýar-da şeýle. On bir bogun, sekiz bogun, on bogun. Ondan soň diýdim, bolsa diýdim, soň diýdim, şo bogunlaram bir on bir bogundan adam bolsa hasam gowy boljak diýdim. Ondan üçülenji sapar duşamyzda intäk ýazanak. Ondan diýdim, ýene-de bir haýyştym bar diýdim. Şu dutar diýen zadyň agzynda iki sany pir ýatyr diýdim. Baba Gammar, Aşyk Aýdyň pir. Şu Baba Gammardan gaýtsana diýdim. Şu birinji setiriň şo bolsun diýdim. Ol goja senetkar Baba Gammaryň mähir-yhlasyndan dörän dutar. Şuny bir ýyl iş edindim. Geldi bäşi. Bir ýyl. Ondan ahyr şu goşgy geldi. Geldi bolýan, aý, o wagtlaram näme, irräk-dä, ol aýdymyň döränine 30 ýyl-a bolan. 30 ýyl. Men aýdaýyn, segseninji ýyllarda boldy. Ondan soňra indi komissiýa goýulýar-da o wagt. Diňlenişik goýulýar welin, aý, her ýyl adam bar-da, Myllaň ady bar welin, pylanyň ady ýok. O pürüniňki bar welin, pylanyňky ýok. Onda şeýdip muny ilki birinji turda neme boldy. Yzyna. Ondan geldi, geldi. Geldi, kaka diýdim, bular şeýleräk boldy diýdim. O wagtlar diňleýänler uly-uly halypalar. Şeýdip barar. Mundan soň şeýdip ondan soňkulardan soň şeýdibräk edende şolaryň diýen zadyny edip onda geçdi. Indi şo ýerde diýýär, men size goşgyny aýdybereýin size, Ol goja senetkär Baba Gammaryň mähir yhlasyndan dörän dutar. Gaýgy-hasret siňen, basan diýseň bolýar, siňen buz dek göwünler owazyň ýaňlasy erär dutar. Indi ikinji köpletde, Oglan bagşyň oglanlykda oýnan, oglan bagşy diýip sahaga diýýärler. Indi görýäňmi, uje halypalar suratlandyryp ugratdy-da, Oglan bagşyň oglanlykda oýnany, Çuwal bagşyň ummanynda gaýnany diýýärler. O bolmaýar, ýalňyş ol. Çuwal bagşy şol diýýär, şoň talandy diýýär, käri. Umman derýa aman-aman diýip aýdym bar-a. Şo diýýär, derýaň düýbüne boýlaşan diýýär, şol Çuwal bagşyň diýýär, aýdymy diýýär. Boýlan diýýär. Çuwal bagşyň ummanynda boýlany. Gaýnan däl. Ondan Şükür bagşyň ar-namys diýip salaýyn, Mylla agaň ornuna saýlan bolsa. Indi Garadäli gökleňe geçýär. Perdelerňe müňläp mukam gondumy, Seni diňläp ynsan ogly gandymy. Ýaňlananda gara däliň ýandymy, Gözi ýaşly, bagry girýan dutaryň. Gara däli göklüň diýilýän adam uly halypa bolupdyr göklüň orda. Gara däli göklüň ýandymyň, ýandymy döreden adam şol. Ýandym diýen zat. Onuň ýandym diýen sazy-da Gül ekseňiz har ekmäň, dogruny daş göwün ýykmaň diýip Sahy aga aýdym aýtdym. Ýandym. Sahy aga aýtdym. Ondan şonda diýýär, Gara däli göklüňoň ilki şo saza ýandym diýilmän ýas sazy diýer eken, ýas. Sebäbi Gara däli göklüňem şo maşgalasy, nemesi, o nemedende bir şo agyr ýagdaý bolupdyr-da. Şonda döredipdir şony. Ondan ýas saz diýip çalýan ekenler şony. Ondan bu döwür geçýär, döwür geçýär, mundan halypalar muny ýandym diýip at dakýarlar. Hawa, indi bu dogtordy. Ondan Pürli aga geçýär. Ne ajap ýaňlanýar Pürli agaň pendi. Sebäbi adama pent bermek, sen şeýle akylly bol, şoňa hyzmat et käriňe, adam bol. Hawa, şuň ýaly pent edýär-dä. Ne ajap ýaňlanýar Pürli agaň pendi. Seneden har saklan baýnamaz şimdi. O senedem sen gowy görmeliler. O senet diýlen zat seni durmuşyň da ol şükür hany seň ýaragyň diýende şükür bagşy nä diýmeýärmi dutar. Şoň ýalak many seneden har saklan baýnamaz. Hansähet ussanyň ussat perzendi. Hansähet ussa diýlen adam Jepbar Hansähediň kakasy börmeli. Şol neme ýasýan eken, kümüş ussasy eken. Ondan soň ýaşy gülýaka diýýär-de. Ondan şeýdip, şony şoň ussatlygyny görkezýär-de, şoň hakyky neme zergärlygyny. Ondan şo diýýär, bäş welaýatda diýýär, şo gülýaka dursun diýýär, mysal üçin, aýal maşgalaň ýakasynda diýýär. Be, bu Hansähet ussaň ýasan gülýakasy diýdirip bilýän eken diýýär. Jepbar Hansähediň kakasy. Indi yzyny Hansähet ussanyň ussat perzendi Jepbar bilen baga giren Mugtar. Mylla aga Jepbar Hansähede pata berende baga girelini çalýar. Jepbar Hansähet. Baga girelini çalýar, pata berýär. Ondan soň, aý, Myllaň ýanynda näme, sazanda bolsaň, ine, Gurbangeldi halypaňyzyň ýanynda pylan zat çalyber, näme-näme diýip gelýän adamlar bar-da, indi Mylla aga bir, o bir düýbüni tutan adam. Ondan adamlar gelip, Mylla aga bize bir bag gireliň, şol ýapma gapyny ýapyp goýsun. Nämäni, bize bir bag gireliň çalybersene diýer ekenler-de Mylla aga. Hawa. Şuň hemmesini şu Mylla agaly baradaky gürrüňi Ataguly gürrüň bererdi. Sebäbi bir obada ýaşapdyrlar-da. Ondan şonda oglanlar bolýa, aý şony Jepbaýberdi çalyberäýsin-le diýer eken. O Mylla agadan gowy çalyp boljakmy? Şol indi şägirdiniň pata berenine şo käri dowamat dowam etdirjegine ynam dörýär-dä şoň. Görýäňmi? Şo manyda diýýär. Hawa. Jepbar bilen baga giren dugtarym diýýär. Onnoň näme, soňunam jemlände näme diýýär? Bu türkmeniň goşa-goşa täji bar, biri Magtymguly, biri goşa tar. Magtymguly bilen gara dutaryň nemesini terezä goýýar. Näme şu diýýär, türkmeniň diýýär şu. Bu türkmeniň goşa-goşa täji bar, biri Magtymguly, biri goşa tar. Şol goşa gudrata jahan hyrydar, şöhraty jahana ýaýran dutarym. Ana, şeýdibem dutarym döredi. O dutarymam ilki merhum Türkmenistanyň halk artisti Orazepes Döwletnazar aýtdy. Hawa, mada nämäni Hajy diýýär, tüweleme ýaş oglanlar kän-dä, estrada-da aýdyp ýörler. Meň diýjek bolýan zadym, şu indi sözümi gutarjak, soň sorag berseňizem, şu zatlaram ine ýakyn günlerde Bizi begendirýän zat, hormatly Prezidentimiz Gahryman Arkadagymyz Ýunesko diýip, şoň maddy däl hasabyna şoň toparyny goşdy-da şuny. Ine görýäňmi şol şahyryň şöhraty jahana ýaýran ýaýran dugtarym diýen zadyny bize şo gaýdyp berdi şony. Şol dünýä jar bolýar-da, dünýä möçberine gidýär-de Ýunesko diýlen. Şoň ýaly bizem bagtly, sizem bagtly. Goý şu Dutaryň owazy şu gowy günlerimizde Gahryman Arkadagymyzyň baş bolmagynda türkmen halkynyň mydam toýlarynda. Mydam ýaňlanyp dursun. Size-de jan saglyk arzuw edýän. Üç taý duşuň üç taýyny bir gyzykly gürrüň ýatlaýyn halypa öňem bir aýtdym şu Orazgeldi Nyýazowyň şu ýazgysynyň dört-bäş sany aýdymynyň şu Atagulynyň çalyp ýazgyda galmagyna sebäpkär bolup bolan şu Ataguly halypa şonuň bir özi idäp öýüne baryp çagyryp şeýdip senem bar dämi şo ýerde iki bolup şony dört-bäş sany aýdymyň galmagyna sebäpkär bolan-da siz şo hakda bir ak bäşi Bolýar. Orazgeldi Orazgeldi Ylýas diýlen adamyň ýanyna Ataguly Bir bäş sany aýdymda çalan-da, Dilber diýip aýdym bar, şonda çalan ilki. Ondan soň Nury Baýow diýýär, Gaýaz aga diýýär, gyjakçylar çalan ýaly. Onda 66-njy ýyl şo fewral aýlarynda başladyk welin, şu Podwoýskide Orazgeldi Ylýas geldi. Ölmeziniň öň ýanynda-da bir ýylrak Sahy aga şony, bardyr eli man ors dutally afişa. Şony işe aldy filarmoniýada bagş edip. Şol afiş üçin alnan surat şol. Şo surat. Ondan şonda geldi. Ondan halypa-da bar, bizem şol birinji etažynda wado radio nemesinde zammas edýär onda. Şonda diýdi, Oraýaly diýdi, Şad aga diýdi, men bir dört-bäş sanyjak aýdym ýazdyrjak diýdi. Ondan ýazyljak diýdi, ondan halypa-da bir gowy adam-da. Kim gerek? Saňa Gurbangeldi gerekmi, Spartak gerekmi, kim gerek diýýär-de. Olar şonda elbetde neme edendir-dä. Maňa şu atam bilen şu Akmyrady beräý diýdi. Onuň ýagy ýaly gitsem gelermen, babajyklar, azat eýle. Ne dört sanjak bar, Hajygulagam bardy. Bilemok, o-da tehniski neme diýip, onam sanady gowy edip şony. Ine şeýdip şonda 66-njy ýyl Şu ölmeziniň öň ýanynda galan ýaly şol. Ataguly Timiz çalyp. Babajyklaram bar. Babajyklaram bardy. Dört sany aýdym. Başga näme soragyňyz bar? Bu sazam çalyberjek. Bir mähirlini çalyberjek. Şo ýazgyny halypa näçe günläp taýýarlyk gördüňiz? Eý, neme bolýar? Häzir başla. Häzir men saňa bir zat aýdaýyn. Orazgeldi neresse bilenem Orazgeldi meň bir obadaşym da, Garaganly, bizem Märwindäki Akdepe şäherden. Men kän toýlara-da gitdim oň bilen. Juma Ýazmyradyň inisi öýlenende Atagül ikimiz Durun mukam diýip bir Mämmet Seýidiň bir poemasy çykandyr. Şo-da şo 66-njy, 67-nji ýyllarda. Onnoň bir ýagdaý bolýar-da, sen özüň şumat şaýat gyjakçy, Gurbangeldi nä, toý toňňa-da nä bagşylar bilen gidilýär-de. Bagşylar bilen gidilende onnoň şol bagşyň özüniň bir has bir neme edýän nemesi bolýar-da bir bir-birine düşünişýän sazandasy. Indi şo manyda diýdimkam öýdýän men-ä. Eýýäm taýýar-da. Taýyn, taýyn. Sebäbi olar näme diýsene, babajyklaňam toýda aýdylyp taýyn lazym. O näme Azat eýleginem, o ýag ýalam gitsem gelerime toýda aýdylýar-da. Indi oňa onuň repetisiýa gerek däl, ýöne taýyn zat onnoň. Ýöne sazandalar şo bolsa gowy. Şu öňki. Sebäbi başga birini öwrenjek bolsa gapdalynda ol onça neme bermezligi mümkin. Şu Karkaran kinosyna aýdymlary siz saýladyň diýdiňiz-ä? Hawa. Şonda näçe sany aýdym aýtdyňyz? Neme-dä, o ýerde bir-ä ol öýüň içinde aýdýanlar, Bir doga eýleňler uluslar iler diýip. Ýaryşanda-da? Hawa, ýaryşanda, ýaryşanda aýtdym-a häli, şol Nabat Nurmuhammedowaň ýazgylaryny aldym. Ha bagşy. Bire kim biler bire. Hawa, Nabat daýzaň ýazgysy şol. Beýlekisi öldürere sany. Hawa, Muşdak ýaz diýibem bardyr. Muşdak ýaz. Ha. Ha, Muşdak ýaz diýýär. Men ýene bir zat aýdaýyn, häzir Gurban ýekeje. Şol indi o ýerde görýäňmi? Daşberdi hanyň bagşysy Körgojady-la o ýerde. Şondan soň indi ol şo ýerden soň men nemäni aldym ondan? Bally Mätgeldi. Sebäbi Körgojalyny şo tarapdan neme bolansoň her ýerden alynýar-da. Şo Körgojalyňky aýdymlary Bally Mätgeldiň aýdan aýdymy. Ondan beýleki Muşdak ýar, Selbin ýar. Hawa. A, näme boldy maňa, indi işim harapdyr diýip aýdýan. Şony, şolary ondan soň Nabat daýzaňkyny ulandyk. Nabat daýzanyň aýdymlaryny. Ýene näme soragyňyz bar? Aýdyberiň. Şu Atagulyýew barada bir agyz gürrüň berseňiz, Halypa. Bolýar. Atagulyýew barada. Sahaň ýanynda 44 ýyl gyjak çalan adam. Ataly. Sahaň ilkinji gyjakçysy Çary Gurban. Oňa ýegen, Sahaň ýegeni şo. Çary Gurban bilen garyndaş Sahaň. Hawa, şondan aý näme durmuş dagy sebäp bolandan emes. Ondan galan şol Ataly. Ondan sazandalyk edip başlaýar-da. Ondan Ataly ýöne kän çalan-da, hem şo kinosynda ýazgynda galar. Ol Çary Gurban bilen galan bär bäş sany gony esasy. Ondan şoňa Saha bir berýän bahasy bardy. Atam hem gyjakçym, hem sazanda gyjakçym diýerdi. Sebäbi ol iki sany nemäni diplomy ýazdyrmak kyn-da. Oň üçin onam näme üçin diýen eken. Meni Pürli aga gyjakçy etdi meni diýerdi Ataguly. Sebäbi Ataguly bütin ynjytma deňeç, ýanlyma deňeç şol Ataguly şo pozisiýa gyjaga geçiren ony özüň gowy bilýäň. Onam Pürli aga atam elinden gyjak alyp bar gitde şu ynjytmaň pylan ýerini öwren şeýdip görkezip ertire deňeçem şuny maňa öwrenip gel diýer eken Pürli aga. Indi sebäbi o ýerde hem dutar, hem neme utýan ýeri bar-da. Pürli aga elinden alyp, şeýdägin, şuny orta kişde algyn, gyraky algyn diýip, hem bir zat görkezýär diýýär-de maňa. Ony öýde gaçyp, şony taslap, ertir getirip çalýan diýýär-de. Indi bolupdyr diýip. Ine, şoň ýalak manyny Ataguly. Ýöne Atagulyň ýene-de bir bellem, bellejek zadym bar, meň döredijiligimde, aýdymlarymda Sahy agam, Atagulyňam täsiri gaty uly-la. Sebäbi ol adamlar şol bir zady öwredende bir zat diýerdi. Biz-ä şeý diýeris, gerek ýerini al diýerdi, käýemezdi. Sen şägirt bolsaň, men çalamdan soň, aý, bolan-a ony, nädip otyrsyň diýse-de gutarýardy. Ony diýmezdi, saga. Biz-ä şeýdip aýdýas, bizem şeýdibräk çalýas, ol senem gerek ýerini al diýerdi. Özüňe gerek ýerini al. Ine şeýdip şoň ýaly Täsin adam. Halypa baýram şeýle. O men halypany bir ola diýen bir näme diýen oňa meňzeş adamam ýok. Ol bir prostoý adam. Ýolbaşçyka biri berip gitjek bolsa bähbidini özüm işlärin diýeniňe diýerdi. Şeý diýibilýän adam biçäre adam. Ondan olar olar hiç durmuşda diňe şol öz käri bilen ýaşan ýaşan adam da. Olaryň başga dünýäsi hem ýok. O bir şoň içinde gezip duran ýalak-da, şo ummanda. Şolaň hemmesi. Ol başga olarda dünýede hiç bir pikirem ýok. Ýa pylan zat bolsunam diýenok, bolmasynam diýenok. Şuň ýalak bar pikiri şo öz kärinde-de. Şeýdibem näme şol adamlar bir halkyň içinde görýäňmi, ömürlik ýatlanýar-da. Musulmançylykda gowy adam gowy günde ýatlanýar diýenler. Onda käbir adamam syza ýalak parz edip öçüp gidýär. Ol sungatda-da bar-da. Onuň sebäbi şol adamlar bolansoň şol adamlar şeýdip ine şägirdim Gurbangeldi özüň hemmäňiz dowam etdirip otyrsyňyz. Şo köki düzüw bolmasa, şo düýbi düzüw bolmaly-da. Gaýdyşy. Ana şoň ýaly adamlar. Bir sorag hemem bir talyp ýaşlar. Ha, birje birje saz bardyr Azerbaýjan. Pahyr birje sapar şony özüm bilmän çalypdyryn, ony şony bozduryp bolmazmyka diýip şoňa gynandym şoň, şo bozdurjak. Gowam, gowam çalypdyr ony, aý şony diýýär, ha neme etmez, aý şony. Aýdym aýtsaň. Şoň ýaly. Näme soragyňyz bar gyzym? Hany oglanlar? Sizem bir sorag beriň o. Ulan sen. Nämeler diýjek bolýanyna şu wagt. Serdar. Bagşyçylyk sungatynda. Aha. Talyplar okadyp ýörse. Hawa. Ondan şu talyplar, oglanlar, gyzlar. Şu bagşyçylyk sungatyndaky ýaňky bezeg elementler diýilýär-de, hüýrli, jukgully. Ýa bolmasa ow, heý. Hawa. Ýaňky aýdymyň arasyndaky Aý bolmaly zat. Sözüň arasynda takyk doldurmak üçin. Indi diýjek bolýan şuny şu oglan bilen gyzyň bir nädek şony şu jukgully şu şu bezeg elementlerini alynşy ýa gyzlara ýeňillik berilýär. Näme üçin şony gyzlar hüýüllemeli däl diýilýär-dä ine. Halypa özüň aýdýarsyň onda. Allaberdi halypa-da aýtdy. Nurýagdy halypa-da aýdýar. Ýa mysal üçin awtorskiý aýdymlarda o, hü, lü gerek däl. Şu zatlaryň bir mazmunyny, manysyny düşündirip beräý talyp. Neme, umuman Pürli aga döwründe men Nabat daýzamyň ýanynda kän çaldym. Nurjemalyň ýanynda, Nurjemal Adyýewanyň ýanynda. Kän çaldyk, näme 55 ýyl kän zat-da. Ondan şonda Pürli aga öwredende şo hüýli bilen çuk-çuky etdirmeýän eken. Aýal maşgala. Ýekeje ýok, ýokdur Nurjemalyňkyda-da, nemäňkide-de şol. Onnoňam ýene-de bir zat eder eken Pürli aga. Şol aýal maşgalalary görýäň bir bir söz babatynda-da bir laýyk gelýän sözler bar-da aýal maşgala alaýyrak. Düşýäň dämi bir söýgi barada bolsun, başga bir zat barada bolsun bir ýyl-da ol. Şumat gyz ýüreginiň aýdymy mysal üçin. Gyz aýdyp otursa-da bolýar ony. Gyz aýdyp otursa-da bolýar. Gyz aýtsa, ondan şony bir oglan, oglanam aýtsa bir hili gyzyň nemesi-dä ol. Dogry däl, şol gün gözüm sende galdy, agyr boldy halym oglan. Görýäňmi, gyz aýdýar-da ony. Şoň ýalak şo Pürli aga diýerdi, Atawly şol programmany dagy şoňa ylaýygrak taýynlasaň gowy görýäs diýerdi şol. Şeýle. Ol aýdyşyklar şol Giçgel aga bilen Nurjemal ol Saba saba çykma gülüm perzine şol zatlar dagam aýdyşyk Pürli aga ilki soň ondan men Tawusa zada öwredip zat aýdyşyk açdyk da soň özüň bilýäň parahat Şony diýjek bolýan zadym şo zatlar öňem bar eken ol. Ýöne şo ýerde meň berjek maslahatym bir ýeri şu aýal maşgalalara gyzlara zada programmasyny taýynlaňda Aý onam jukjuk hüýrli diýlen zat ýok. Onam täze aýdym diýilýän zagdaýda jukjugam ýokdur, hüýrlem bolmaz. Şo gadagan şo. Şä? Gadagan-da näme o täze dörän zat-da, halk aýdym däl-de. Dogrumy? Şoň ýaly şo zatlardan birazjyk nemeräk aňyrdan gelýän ugurraga görä bolsaňyz kem bolmaz. Men özüm ana Jamaly öwredemde zada ýekeje ýerinde jukjuk ýokdur öňki aýdymlarynda. Soň tapdy şony. Men aýdym, o ilki men özüm şägirdim da. Sebäbi estrada aýdardy da. Özüm şol aňyrdan şu aýdymlary öwredip zaýadyp ondan soň dutar bilen Muhammet Nyýaz Muhammedem gyjakçysy kän aýdymlar bardyr, onuň jukjuk ýokdur şonuň. Perizadyň ýoluny aýdýandyr. Kän aýdymlar barda. Ýöne neme-de halypa, mysal üçin, näçe aýal bagşylaryň brend bilen men özüm toýa gitdim-de, gidibem ýörün. Diýjek bolýan, halk köpçüligi, mysal üçin, Hajy golagy ýa näme Meşrep. Şony isleýär-de, şony diňläsi gelýär ýa şonuň aýdanyny islese, şony ýerine ýetirip Nägilek şony? Ýok, o diýjek bolýan Halk köpçülik islese aýdybermeli. Aýdybermeli. Ýok, ol ondan näme-de ol bir bir sungatda pylan zat pylany mejrebe aýtsyn, pylany pylan zady aýtmasyn diýlen ýeri ýok. Hä, ol bir ol adam üçin, bir adam üçin döredilen akda. Sen müň adam aýdýar. Ol может şol mejrebi seň ýanyňdaky aýal maşgala aýtsa, может ol O öňküdenem täsirli, gowy ýaramagyň üçin. Indi diňleýjiň habarda. Dogrumy? Şonuň üçin hem men bu zatlarda kän oň ýalak bir nemelik zat ýok. Ýöne sungatda, şo bagşylyk sungatynda aýalyň öz bir aýtmaly aýdymlary bolýar. Ýok, şony etseň birazjyk bir hili bir özüňe-de bir neme bolýar-da. Düşýäňmi meň diýen zadym? Onam şol birazjyk-da men öz pikirim-dä, şo hüýli bilen şo jukjukam birazjyk sebäbi öň Pürli aga dagam şol Nurjemal hana Nabat daýza dagy nähili güýçli aýdymlar aýdýarlar. Barda şonda jukjuk kände. Onda bu soňky Mary gapdalaryndakylaryna ol Sahy Dursun dagy hü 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 edip şol nämäni şol jukjuky bir hili bir bokurdagynda bir tändirip bir hiliräk edýärler. Indi aýal maşgala ol älä kakýan ýaly ol bolmagam mümkin ol. Şoň ýalak täsir Çalaja etse-de, ýöne şol halys ýöne ol juk-juky şol nemedip ýa hüýli nemedip otursa bir hili näbileýin ol islegdir-le welin, ýöne şol şo zatlardan azajykka daşrak durulsa kem däl. Öz pikirim men. Näme soragyňyz bar aşa? Çekinmäň talyplar, näme sorag gyzyklandyrýan bolsa aýdyň, soraň. Aýdym döretişime aýdyberdim. Aý Gurbangeldi bilýän bolar, men sanynam bilemok. Sahahanka ýüz gowrakmy? Meňkem bir altmyşdan azana geçen. Halypa şu nemänem gürrüň beräýdä birje. Näme diýeýin-aý? Operatorym bar. Haýsy aýdymda diýdiň-aý şu bir ýer toýa baramda diýdiň näme bir gazetde bir goşgy bar ekenden. Ha. Şony soň Durnalar. Hawa, durnalary. Näme? Diňläň talyplar. Durnalar diýlen aýdym. Durnalar aýdymyň döreýşini gürrüň Gysgajyk, gysgajyk gürrüň bereýin. Näme? Durnalar diýen aýdym dogman her milletde-de näme ol žurawli diýýärler-de. Ol her milletde uje keçpelek ýalak, neme ýalak bolup durýan aýdym ol. Aýratyn. Her milletde-de bardyr şol. Onnoň şol sözem adama täsir etmeli-dä, söz. Sebäbi şo söz bilen şol adamyň döredýän zady ikisi terezä ylaýyk gelse, şoň ömri uzak bolýar. Sebäbi bir-birine jogap bermeli. Ondan ýene-de bir sorag berýärler-de, aýdym öňürti dörýärmi ýa saz öňürti dörýärmi diýen. Indi o soraga-da men şeýdip jogap berýän-de, sözem aýdym döredibilýär, sazam aýdym döredibilýär diýýän. Sebäbi şonda ilki mysal üçin men Mähirli diýip sazym bardyr şol. Şoňa ilki saz dörärmi şoň? Hawa, soňuna görýäň soň söz Ozan şahyryň sözüni goýduk şoň. Hawa. Diýjek bolýan zadym, ýaňky şo durnalarda-da ine şo birden täsirli boldy bir ýerde gaý bir myhmançylykda nemedemde onnoň aý türkmençilikde wagt näme salfetka näme diýlip duranakda şo gazet şuň ýaly gazet bir eliňi süpürseň näme diýende şol bilemok şu edebiýat sungatdan näme Indi şo ýerde şeýdip elime alamda bir birje setir bar-da şoň. Siziň bilen hoşlaşyp il garap galmasyn. Görýäňmi? Indi menem amat dogrusy bir bir ýylyrak bir agamyz aýyrdy-da şo ýerden. Indi şeýdip şo nemeden gelen wagtym-da aňyrdan şony jaýlap. Indi şu görýäňmi şu iki setir täsir edip muny şuny elimi süpürýän kişi bolup şeýdip muny jübime saldym şuny. Ýaňky. Ýyrtyp, ýyrtylgy-da. Ol men Sapar Öreden alamagam goşgy. Ýa ony bir aýdym edeýin diýibem pikirim ýok. Ondan şeýdip şo Baýramalydan gara ýeke özüm gaýdyp şol öýe gelýänçäm gara. Şo ýolda elbetde näme bolup neme edýän. Ondan şeýdip o wagtlar şol welaýatlardan Krasnoddan başlap bir poýez bilen bir Çärjewe barýança bir näme gezilerdi. Her hili kärden adamlar. Ondan şeýdip şu Oraznepese Sapar Öre bilenak. Oň aýdym edilenden bilenak. Söze sözüni alamakda men onu. Şeýdip ondan şony Oraznepes garaz ilki aýdym çekdi. Şol aýdyma-da 35 ýyl bolupdyr. Dörän. Ana şeýdip. Onnoň neme diýýär-de, gowy set küpledi bar, şony aýtdyrsaň Oranly şägirt aýtdyryn. Göýä gyzyň öýmesi. Durnaň gözi ýalak diýilýär-ä, durna ýalak owadan guş ýok-da. Göýä gyzyň öýmesi, gökde ganat galgaýar. Gök asmanyň gaýmasy sizden gözler galmasyn. Görýäňmi? Şonuň üçin şo küpledi goýýarlar. Ýöne döwür gurap pyrlanur diýýärler-de. Şony goýmaly däl. Ondan Sapar Öre bu halk ýazyjysy gaty güýçli-dä, o gyzlar hakda söz açsam böker durar ýürekler diýip aýdym bardyr, Atabyň aýdymy. Onda bir gün o radioda işleýär-de, bizem radioda onda. Paýyr neme diýdi, bä diýdi. Men ömrüm ötýärçe arza etdiň-aý meni. Durnalara diýip uçurypsyň diýdi. Onda Sapar Öräç bolýa yrza bol. Aý Oraznepesem gowy aýtdy dagy, eý mümkin däl. Bu dutarym bilen Oraznepesiň şol durnalar aýdyşy. Hiç bir gulagyňdan girmez. Ondan bäri ýekejemi şu özümden edip. Ondan ýaňky şeý diýdi bolar, narazy edip ondan. Menem ondan bir nemetimde şuny aý bir goşgy düzülende-de täsirli bolýar-da bir. Şoň adama näme täsir etdikä diýip sorag berdim. Şuny diýdim, Sapar Öräş nirde döretdiňiz, nähili ýazdyňyz diýdim. Muň özi Ýomut Tagty raýonyndan, Daşoguz. Sapar Öre diýlen adam. Ondan diýýär, şo wagtlar diýýär, şu komandirowkada gezip ýörkäm diýýär, Tagtaň meýdanyna diýýär, durna uçup barýar diýýär. Durnalar. Ine şo ýerde döretdim diýdi şoň sözi. Ondan soň gazete ýazypdyr, şoň döreýşi barada, goşgyň, meň döredişim barada. Ana şoň ýalak boldy durnalaň ine. Halypa şo durnalar, durnalar diýen gaýtalama ony kim goşdy diýdiňiz? Hä, ony o wagtlar soýuz kompozitorda alýardylar-da, komissiýa. Çary Nurumam soýuz kompozitoryň başlygydy. Ondan hemmesi otyr, kompozitorlar, Rejep Allaýar, aý, kompozitorlaryň hemmesi bardy, Aman agajyk. Ondan şonda şeý diýip neme etdi, o Nury pahyr, aý, şuňa diýdi, Nury Halmämmet, şuňa diýdi, prepewjigem gerek-läý bir ýerinde diýdi. Onda menem, aý, indi tekstinde ýok-da. Onda durnalar, durnalar. Näme, näme dur. Hawa, durnalar diýip onda Nury Paýyr goşdy şony. Nury Halmämmet. Hawa, onda her sapar raýo kompozitor baramda bazy durnalar, durnalar diýip gygyrýarlar-da bar. Şoň ýaly Nury, Nuryň nemesi goşan goşgusy. Neme, et, neme. Goşandy. Hawa, Nury Halmämmet. Aý bolýa. Indi näme soragyňyz bar? Indi saza geçäýeliň. Bir mümkin bolsa halypa ýadaw bolma. zadyny çalyp berin. Şu Weli Ahmedow men halypam bilen işleşip şol Balzaýady simfoniýskiýa çalýan adam. Neme zat men halypamdan geçiren şony Çaragadan. Onuň özi gürrüň berdi. Oraz Bawe Saryk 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 çalyr ýollarynda-da çalýarlar-da. Ondan şuny meň halypam şu özi Çaragam Balzaýat diýdirenok. Sebäbi Balzaýat kän görýän Sary bagşyňky bar. Onnoň ol Daşoguz Çuwal bagşyň aýdyşy bar. Onnoň diýjek bolýan zadym Balzaýatlar Ürgenji Balzaýat diýen bar-da kän bar olar saltyk berýär. Indi men şol halypamyň muny başardygymdan şol öz gürrüň berşine görä şondan Çaragaň Balzaýat diýip galan. Munda olar saryk çalyr ýollarynda-da olaňam çalýan nimelerinden ulanan zatlary bar-da ýöne nähili bolanda jemlän adam-da. Şonam onnoň ine şo Balzaýat diýip çalýandygyňyz akkompaniment bilen şol meň halypamdan ýazylan şol Weli Ahmet. Şony çalybereýin. Hemmäňize täze ýylda jan saglyk arzuw edýän. Hawa, ýaňky hälem aýtdym. Gahryman Arkadagymyzyň bu ýylam näme gowy ýyl alsyn. Hawa, Arkadag zamanasynda size diňe durmuşyňyzda, hawa, maşgalaňyzda, okuwyňyzda halypalary sylap, şu türkmeniň milli halk aýdym-sazlaryny dowamat dowam etdirmegiňizi arzuw edýän. Sag boluň.